Sen ejeňe meňzeýäňmi ýa-da kakaňa? Bu soraklaryň ählisiniň jogaby biologiýa ilminiň bir pudogy bolan genetika we molekulyar biologiýa pudogyna jemlenendir. Gelin onda ol barada azadyk durup geçelim. Genetika we molekulyar biologiýa adamlaryň genetik maglumatlaryny, olaryň nesli geçijiligini, genleriň genetik häsiýetini, genetik materiallaryň, DNK-nyň, RNK-nyň guruluşyny öwrenýär. Bu ýetimizde biz genetik kod barada we onuň häsiýetleri barada maglumat bereriz. Bilişimiz ýaly yer ýüzünde 6 milliarddan gowrak adam bar. We her bir adamyň öz aýratyn genetik kody bolýar. Ýagny genetik kodumuz biziň DNK-da saklanýar. DNK bu ikili spiralli organik birleşmedir. Ýöne adamyň kompýuterlarynyň kody harflary bilen, sanlary bilen, banklaryň kody dürli sifrlar bilen belgilenýän bolsa, adamyň DNK-synyň genetik kody 4 sany harf bilen ýa-da başgaça aýdymyzda 4 sany azotik esas bilen belgilenýär. Olar adenin, guanin, sitozin we timindir. Her adamda adenin, guanin, sitozin, timin ýaly azotik esaslar bardyr. Ýöne olaň yerleşik köşkdir. Genetik kod başgaça genlerde saklanýar diýip bilersiz. Gen bu bir proteinin sintezi üçin gerek bolan kodlaryň saklanýan ýeridir. Ýagny protein 20 sany dürli aminokislotalardan durýar. Şol aminokislotaryň izigderilen kody bolsa genne saklanýar. Onda biz kody DNK-dan almaly. Ýöne nädip? Bu iki sany hadisanyň esasyny proteinin sintez amalaşýar. Olar transkripsiýa we translasiýa. Transkripsiýa bu DNK-dan messenger RNK, ýani informasiýon RNK genetik kodyň göçürilip alınmagydyr. Translasiýa bolsa mRNK-nyň ribosomada kodlaryny geçirip biology ýa-da proteini sintezlemesidir. Gelin bolsa genetik kod we onuň häsiýetleri barada aýdyp geçelim. Onuň ilkinji häsiýetlerinden biri tripletlilik. Ýagny biziň bilişimiz ýaly DNK-da 4 sany azotik esas saklanýar diýdik. Adenin, timin, guanin we sitozinler. Bu sana laýyklykda egerde her azotik esas bir aminokislotany kodlamana mümkinçiligi bar diýen ýagdaýymyzda 4 sany aminokislota kodlanardy. Ýöne bizde 20 sany aminokislota bolany üçin kod duplet görnüşinde 2-2den bolan bolsa 16 sany aminokislotany kodlamana mümkinçiligi bolardy. We bizde ýene-de 4 sany aminokislotalar galy. Şeýlelikde kod triplet şeklinde bolýar. Ýagny 4'ün 3-nji derejesi. Ýagny 64 sany dürli triplet kodonlarymyz bolýar. Şoňa laýyklykda 64 sany bolsa 20 sany aminokislotany kodlamany da mümkinçiligi bolýar. Bu kodyň tripletlik häsiýeti. Genetik kodyň ikinji häsiýeti kodyň ognamaklygy. Bar bolan 64 sany triplet kodony 20 sany aminokislotany kodlamaly. Ýöne her bir kodon bir aminokislota jogap berse 64 sany aminokislota bolmaly bolardy. Ýöne beýle däl. Egerde triplet kodonyň birinji we ikinji azotik esaslary meňzeş bolan ýagdaýynda üçüncü azotik esasa garamazdan şol bir aminokislotany kodlamany mümkinçiligi bar. Ýagny bir aminokislota 2 ýa-da 3 sany triplet kodony bilen kodlanmana mümkinçiligi bardyr. Bu häsiýet genetik kodyň ognamaklygydyr. Genetik kodyň indiki häsiýeti bolsa,
Kodun içinde start ve stop kadonlarının, triplet kadonlarının bolmagydyr. Start kadony adenin uratil guanin, yani AUG deyip adlandyrylýan triplet kadonymyzdan durýar. Eger messenger RNK'da, informatsion RNK'da şol kadon gelen ýagdaýynda translasiýa prosesimiz başlaýar. Yani proteinin sintezi başlaýar. AUG ilmidama ähli translasyon proseslarda hükmani zerur start kadondur. Ol metianin amino kislotasyny kodlaýar. Edil start kadonynyň bolşy ýaly messenger RNK'da, yani informatsion RNK'da 3 sany triplet stop kadonlar hem bardyr. Olar UAA, uratil adenin endron stop kadony, UGA, uratil guanin adenin endron stop kadonlary we UAG, uratil adenin guanin endron stop kadonlary. Bu stop kadonlaryň kömegi bilen terminasiýa, ýagny translasiýa soňlandyrylýar. Şu 3 kadon gelen ýagdaýynda biziň translasyon prosesimiz tamamlanýar. Bu hem genetik kodun häsiýetlerinden biridir, ýagny start we stop kadonlarynyň bol. Genetik kodun indiki häsiýetlerinden biri hem ýekemanilykdyr. Her triplet kadony bir amino kislotany kodlamana mümkinçiligi bardyr. Bu hem genetik kodun ýekemanilik häsiýetidir. Ýagny bunda 64 sany triplet kadony bolsa, olaryň 3 sany stop kadonydyr. Galan 61 triplet kadonynyň hersi aýratynlykda özüne degişli bolan amino kislotany kodlamany mümkinçiligi bardyr. Ýagny bir triplet kadony bir amino kislotany kodlap biler. Genetik kodun yeni bir häsiýetlerinden biri universallıktır. Yani 64 tane triplet kadony ähli organizmlarda şol bir amino kislotany kodlaýandyrlar. AUG, adenin uratil guanin, ähli organizmlarda diýen metianin kodlaýandyr. We beýlik tripletleriň hem ählisi ähli organizmlarda deň derejede amino kislotalary kodlaýandyrlar. Bu hem kodun universallyk häsiýetidir. Genetik kodun yeni bir häsiýetlerinden biri hem mutasyon proseslerine karşı, yani yanlışlıklara karşı durmaklılıktır. Onu şeýle düşündirmek var. Bölüşme diýaly, fenilalanin amino kislotasyny 2 sany triplet kadony kadirleýär. Olaryň biri uratil, yani UUU triplet kadony, beýlik uratil titrazininden durýar triplet kadony. Eğer DNK'mızda şol 3. abort esasyň yerini başka abort esasyň geleýän ýagdaýynda biziň biyologimizda şol bir amino kislota, yani fenilalanin amino kislotasy durar. Bu hem genetik kodun yanlışlıklara karşı durmaklılık häsiýetidir. Şeýlelikde biz genetik kodun özü bilen we türli häsiýetleri bilen tanışdyk. Her organizmlarda genetik kod ýetişikdir. Şonuň netijesinde dürli organizmler. Hoş,